وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. وقال 3 adamın da tövbesini kabul etti ki olarını ta'khire qoyulubdi. Şolaryň hukmy ta'khire qoyulanna yer şolara dar boldy, giň bolup durup, we şolaryň yürekleri de daraldy. We bildiler ki şolara Hudaýdan başga panahgah ýokdygyny. Meger bir Huda şolara panahgahdyr. Ondan soň Allah tebarak we taala şolara mehrebanlyk edip tövbelerini kabul etdi. Ta günahdan gaýdyp Hudaýa ruju etsinler diýip. Elbette Allah tebarak we taala tövbeler kabul etýän we nihayetde mehrebandyr. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ey müminler, Allah tebarak ve taala'dan korkun ve sadiqin ve doğruçular bilen bile bolun. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Medine ehline ve etrafındaki sehrada yaşayanlara doğru değildir Hazreti Resul-i Ekrem'den tehalluf edip iyide kalmakları ve özleri bilen meşgul bolup da Hazreti Resul-i Ekrem'den yüze vurmekleri doğru değildir. Hazreti Resul-i Ekrem'den kalmanı şoňa tabi bolmak şonun üçindir ki şolara susuzluk yetişmez ve meşakkatler yetişmez ve açlık yetişmez Huda yolunda ve kafirlerin qaharını getirip narahat etýän yere barmazlar ve düşmanının öýlerine bir meşakkat we afet yetişmez meger şu zatlaryň beraberine şolar üçin salih amel ýazylar. Elbette Allah tebarak ve taala yaxşı iş etýänleriň amellerini zayi etmez. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. ونفقه bermezler az zady ya ulu zady we Huda ýoluna jeň üçin bir daş yere gitmezler meger şolar üçin şu zatlaryny özleriniň amel defterlerini ýazylyp sabit bolar. Ta Allah tebarak ve taala şolaryň eden ýaxşy amelleriniň cezasyny bermek üçin. وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنفِرُوا كَافَّةً فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِّنْهُمْ طَائِفَةٌ ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. ومسلمانların hemmesine cenge gitmek farz değildir. Pes näme diýip her kabileden
bir näçe jemaatlar dinin ähkamlaryny talim almaga çykmaýar, ta dinin ähkamlaryny bilip we öz kowmlaryna talim berip gorkular ýani. Wagtyke şolary öwrülip gelseler, şaýat şolar wagt edip gorksunlar.